Bizi gollap bugünlere getirdiň. Kadir Allah, ödüň ýene medet ber. Huzurunda kabul bolsun dilegim, ula pehim, keçilere edep ber. Eşretem eşilli yıllarım ayım, eziyettenim yetik berilli payım, her näsinden daş düşmäyin Hudaýym, öňde görjek günler mesehet ber. Nämeň yalanlygy, nämeň çynlygy, kimiň düzükligi, kimiň şumlygy, görnüp dura bolsun kimiň kimligi, agyň garaň arasyna zerhet ber. Bu topragy dällerin men bigane, geldim onu ömür boyu söýmäge, oğul ahir dogry söz diýmäge, gayrat berdiň Allah'ım, yine gayrat ber. Bir kese gassa baryan yolumu, ıkbalın duçar etsin päline, oğunumodluk üçin ediyiz ilime, mahal mahal göregliyini sowgat ber. Gurbat gerek mendillerden ötmäge, zurriyat gerek ömrü dowam etmäge, yetilmedik ak daňlara yetmäge, ýydymyzda galjaklara müddet ber. Gögünlere giňlik bersin kanakat, gözlerimizden gaýyp bolsun gabahat, görüp dursun, uçup barýar tevehet, adamlara sabır bilen takat ber. Gynansak da gökden yol sallyp berim, yerden göterilýär hayırdır şerem, belany dep etjek bir seniň emriň, ýigide namys gödellere uyut ber. Ýagşy äre, ýagşy ýarlar nesip däl, bu çyn ýöne agdap durmak usluýup däl. Gara garnyň dolulugy nesip däl, şep bursaga sahabat ber, ganat ber. Duşundan geçmeyen toyun uyasyň, biderek gitmesin çeken ihlasym, ata babaň demisiňen mirasym, asly halal, ojagma döwlet ber. Çiýsgäp duran damja intek ýagşy däl, ol kim bolýar, sarwa da däl, çomur däl. Berjek bolsaň bir bikeşip ömür däl, ojor ýaly loglap duran kysmat ber. Mertebemdir iň bir beýik şygarym, biri barym iki dünýe çyragym, öz başymy çarap bilmedik çağım, baqy ete, ugry mana ruhsat berdi ya, Bernalar ağa.